Biziň mantygamyzda diýen keramat diýip bejerýärler soň. Keramat diýen zada keramat diýip duranda bar görseň, barýa men pir takdyra diýe doga etdirdim diýe. Doga kabul boldy şoň şu keramatdy diýe. Men gurbanyň boýun. Doga kabul bolmaklyk bilen bir adama keramat bolýar bolsa, şeýtan da doga kabul bolupdyr men diýdim. Şeýtan da Allahdan doga edipdir. Rabbi anzirni ila ýewmi ýub'asun. Ýa Allah şu adamzat öwrüläp kyýamatda gopjak şoňa çenli ejaza ber maňa. Şeýtanyň dogasyny Allah kabul edipdir. Kafirleň de dogasyny Allah tebarek we taala şu dünýewi umurynda kabul etýär şolaňkyny. Eger dogan kabul bolmaklygy keramat bolýar, bu zatlara keramat diýilmeýär. Keramat diýýärler bir has bir işler bolýar. Ol öňräjik sahabalaryň gürrüňini okydyk ah, sahabalar wagty ki Keýser Rumyň ýanyna barýarlar, La ilaha illallah diýen şo kak sandyrmana durýar. Sahabalaryň özi-de geň galypdy, bu näce bolýar bi? Özleriniň habary ýok şoň oturandan. Kim etýär? Allah Taala etýär. Hiç kim oňa dehalaty ýok musulmandygyň. Onsoň şu taýdan biziň adam keramat bejerýär, keramat bejeripdir. Bir keramatyny aýdaýynmy? Men geň galyp aýtdym, çyndan şuny aýtýarlarmy? Lap iftihar bilen aýtýarlar. Hawa, şa diýe, şeý gadyma Mehmet Rıza şa. Uçýan bilen gelýärmiş diýýär. Onsoň soňram ýoly uçýan agjak bolupdyr diýýär. On bir tory bir nejat tapypdyr diýýär. O nejat tapmady näme şondan bir palan pir çagyrypdyr. Ýa falany ýetişe gör diýip diýip. On uçýan şu depede diýýär, tagaman nejat tapypdyr diýýär. On soran gelipdir diýen pir sahybyň ýanyna şeýle şeýle ýüzüň ak bolsun. Men nejat berdiň hewere. Tasaltdy meni. Heläk bolýardyk. On pir sahyp diýipdir diýýär. Eý nejat da bersem berdim, hewere maňa agram çütdi diýipdir diýip. Näce agram çütdi? Köneň gadyr kökedi diýe görýärmi näme? Lätdigiň jaýy diýdi uçýanyň. Uçýanyň lätdigiň jaýy arkasynda galypdyr diýe. Uçýana lätdigiň göwnüne berse ýygnaýar gurban men lätdigini ýerde oň. Men olsam geň galyp, ey çyndan şuny aýtýan, hep iftihar bilen aýtýar. Keramat bejerýärdi, keramat bolsa şundan näme? O depede müşrikane Mekke şu müşrikligi bilen derýada fakat Hudaýa sygynarlarmyş şola. Fe izâ rakibû fil fulk Her wagty ki taý bilen bilenlerinde, o derýa girenlerinde da'awullah Allahny çagyrlarmyşlar. Muhlisine lehuddin lap halys bolup Allaha ibadete itaat. Fakat etigady Hudaýa berlermişdik. Şu derýada fakat Allah ýetişýär diýerlermiş şolar. Emma asmanda palan pir çagyryp gelipdi. Derýada ne güýçli. Derýa ýene aýagyň şany bir tapba. Asmanda hiç zat ýok. Keramat buňa diýilmeýär musulmanlaryň ki palanyny çagyryp da seň dadyňy eşitmeklik bu küllen bir galat iştiba zat.